Bir Ceriri diyen bir alim Peygamber Aleyhisselam'ın dişinde var ya, Resulullah aydiya ey Ceriri diye bir evliyanın başında bir adam yumurtka çakıp pişireti muhtar. Ya bir koyun sagası muhtar. Bir adacık vakitte bir 5-6 minut dolayan, bir 3 minut dolayan. Şon dursan ey men Ceriri, ben ummatim diye sen Hudaý tebarek we taala mundan önki eden ähli kiçi günälen geçer diye. Şonda Ceriri alim soradı diye ya Resulullah şol evliya diyenin öňünde oturmaly ýani evliyan diri bolsama, ölü bolsama diye. Şonda Resulullah da ha ölü bolsun, ha diri bolsun. Şoň üçin inşallah baryp şoňunda bir ýanky işimiz bir elhamdülillah kul huwallahu kap 5 minut eglen bir dua dilek etsen inşallah şoň huzurunda gaşynda durmaklygymyz ähli günälerimizi geçirecek zatda. Şoň üçin Allah kabul etsin ziyaretlerimizi. Ahona hadis doğrumu? Öwliyan başynda durup bir yumrukka çakkan ýalakka dursun näçe zatdan ibadat hayırlı ya şu hadis sahih mi ya mevzu mu? Müslüman doğumunun biri bir hadis beceripdir işte ya. Becerilen hadis eken de bir yalan beceripdirler. Bir hudaýlykly adamyň ýanyna bir yumurtga pişer migdarsa oturup da barahym şoň ýanyna bolsaň şu forum suratynda küle günälen ýuwuljak, zat etjek. Şu suratynda barahym bir gabra ýeteňde tünkdüň çürük kütjek, şu forum bir derece boljak diýip bir da bejeripdirdi. Bizim şöyle yolma hali yanımızda. Burun ahullan biri, men bertdedem yolma taýhan olakon tawsiýe. Meni bir mutlu ilde ders okuydum. On bertdedem berde oturma başa ahullan otuyla ýaş ahullan bir çykypdyr, görünmepdir. Şäherke öller sagyrmalyp berilen gurunlar. Kabryň başyna baryp barahym ölüm dilemelip berilen gurunlar. Mawlud Khani birdat diýip millete şurum ýok, harja goýup berilen gurunlar. Aham gurun bermädir de şeýle ýa gurun. Bir adam bir hudaýlykly adamyň bir ýanyna bir barsa, bir ýumurtda bir şey migdarsa da şoň ýanyna bolsa ol öler gider. Şu suratynda hiç bir on günah ýazylmar, falan etmer. O dogry jenneti edip goýupdyr diýe. Bekden şeýle gözle oturan ýankyny. Onu başy jetbermele da onu diýipdir da. Sonra näme diýjem bilmeýän niýe ahir memberde bir hormaga düşüp öwürlepdi membere minmedi diýe da. Ya bula berden becerilen guruna musulmanda on. Eger bir hudaýlykly adamyň ýanyna baryp da bir ýöne bir durmaklyk bilen gawy bolmaklyk bolýan bolsa derece bolýan bolsa onda Kur'anda sure munafiqun ma? İza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu innal munafiqina humul kadibun. Munafıklar var. Adı Müslüman Peygamberin yanına gelip durupdurlar. Hudaý teşekkür munafık diye. Kafirden de tehlikeli aytdy. Abdullah ibn Ubey munafıkların başlygy. Ölünde Peygamber Hudaýsa şoňa doğruny giydirýär. Mübarek tüküründen agynda taýýar. Şoňa namaz okuýar. Hudaý Teala hökmetdi. "Ve la tusalli ala ahadin minhum mata abada." Mundan melek bilen hiç bir namaz okuýmarsan, "Ve la taqum ala qabrihi." Kabrına da ziyarete barmasın diýip Peygamberimiz biliyor musun? Binelekem munafık adam. Vakti bir adam önünde namaz yok, dehret yok, aradı yok. Sen Peygamberin yanına ola. Namaz dehretli bolanın önünde bir adamın yanına barmaklık bilen o zilekep onu berden becerilen gurur. Böyle kullen baştan yalan gurur Müslüman da olur.